Aşgabatly esker Hitrokodan noýabrda harby gulluga çagyrılan ýaş jigit Türkmenbaş şäherine özüni helakledi. Ol Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň içerik goşunlarynyň hataryny gulluk edýärdi. Helakçylyk düýw edarasy Aşgabatda ýerleşýän harby ulgamy. Mälikul Berdimuhammedow adanyny harby birikmäniň Türkmenbaş şäherindäki bölümleriniň birine boldy. Bu hadisanyň bir hepde odol bolanlygy esker öl tapylandan soň onuň gulluk edýän harby bölüminiň komandirleriniň soraga çekilenligi häzirlikçe hiç kimiň tutsak astyna alynmanlygy habar berilýär. Adatlygyň habarçysy wepat bolan eskeriň adyny, atasynyň adyny anyklamagy başarmady. Hasanygy içeri işler ministrliginiň içerik goşunlarynyň Aşgabatdaky ştabynyň anonimlik şertinde gurulşan ofiseri ýogalan eskeriň adyny aýtmakdan boýun gaçyrdy. Eskeriň gulluk edýän harby bölümi Türkmenbaşdaky sport toplumyna ýerleşýär we ol sport toplumynyň içinde özüne tanharly tapyrly diýip adatlygyň anamdar çeşmesi gurrun berdi. Şeýle-de çeşmäniň sözlerine görä eýýämden bar güne wepat bolan eskeriň özüne ýüklenýär. Ýaşlar gowşok, ejiz bolup çykdy diýýärler diýip radionyň söhbetde aýtdy. Bu waka Türkmenistanyň daşardaky garaşsyz nesiriň başga bir özüni helaklan eskeriň işiniň derňegi merhumyň özünden başga günäkaryň tapylmanyny barada çap eden maglumatlarynyň ýa-da gabat geldi. Türkmen News nesiriniň maglumatyna görä 8 fevralda Daşowdaky psihiki neurologiya keselhanasynda özüni helaklan esker Sapar Murat Jumabayew hem noýabr aýyna harby gulluga çagyrlypdy. Hyp çykan maglumatlar Jumabayewiň özüni helaklanmagynyň öň garyndaşlaryna gullukdaşlary we ýokary derejeli ofisiýerler tarapyndan ýylgyderli urup ýenjilişi, harby bölümiň ýolbaşçylarynyň bu hil hadiseleri baş galdyrmaýanlyklary barada gurrun berenligini tasdikleýär. Emma muňa garamazdan harby prokuratura başda bu işi bastyr ýüztür etmäge çalışdy. Soňra bolsa diňe bir näçe adamy sora getmek bilen çäklendi diýip Türkmen News ýazýar. Türkmen häkimetler goşunnaky agalyk eskerleriň maýyp edilmegi, öldürilmegi ýa özüni helaklamegi bilen bagly ýagdaýlary mundan öňem gizlin saklaýardy we bu gizlinligiň soňky wagtlarda has berkidilýänligi habar berilýär. Türkmen döwlet mediasynda hususan eskerleriň hökmany ýazylyp almagyna mezur edilýän esker gazetine goşunnaky agalyk dedawşyna ýa adyk problemler hakynda hiç bir maglumat berilmeýär.